Salam hanımlar, salam ildeşler. Bizim şu gepleşigimizi guruji meclis agzalary bolup şu oturan zenanlar Keminäň ejesi hökmünde talap edýäris. Protestimizi bildirýäris. Keminäň nirede, näme sebäpden ýakalananyny görkezsinler, aýtsynlar. Kemine biziň oglumuz, çağamız. Ondan ötesi var, insan ýurdunyň baýlygy. Kemini 11-nji iýundan bäri näme üçin gizleýärler, gaçyrýarlar? Bu insan gaçyrmasy jenaýatdyr. Gaçyran ýeriňize getirmesini talap edýäris. Ýogsa halkara insan ogurlanmasy bilen hemmäňiz jogap bermeli bolarsyňyz. Kemine size näme etdi? Emme eden işleri ortada. Halkyna aýdyňlatmak, ýurduny düzeltmek suç mu? Ne şular ýany Kemine barada gürüňmize alyp barjak. Indi söz gezegini kim aljak bolsa söz beripdiler. Malika Moň, siz söz alyp bilseňiz, size söz bereyim. Bolýar. Hanımlar şuňky ýygynan çygmady, şuňky çykyşymydy. Keminämide başlaýar, keminämiz ýöne bir oglan näd, ýöne bir watandaş ýerleşdir, orgaty bilimiň öýjügi, akyl bir geni oglan. Ondan şunu ekidenler tutan oldular, ondan ona götüren oldular, şu ay ekidip saklap yörenemler, şoň akylyň öňünde durup jogap berjek derejede özleriniň akyly bam kaşol adamlaryň. Onu ekiden soňam ne şurada talap etdiýän men ilki bilen keminäni sonra etdiýän bolsalar, olam edilýänler bilýän, baskam ýapylýanlar. Keminäni telewizionyna çykaryp bütün dünýä görür ýaly etsinler. Madem oňa jenaýat çyýala davrandylar, eline kelepçe takıp onu beýdip ýygnan bolsaňyz, şoň günälerini bütün dünýäň öňünde açyklamaňyzy talap edýär. Kemine de sizden kem galmaz. Hemmäňiziň hem jogaplaňyzy ýer belgileri bilen jogap berjegine gözümiz ýetip dur. Kemine ýalňyş bir iş etmedi. Kemine ýurdun içindäki bolup geçýän ähli pysapojorluklary, korrupsiýa, genosit, terror şolaň hemmesiniň üstüne açyp börkezdi. Olam yalan zatlar, Türkmenistana ýaşaýan bir watandaş bolsa hemmeten bilýär bu zatlary. Ol ýurduny düzeltmek üçin eýliň öňüne çykdy. Ýurduny jemgyýeti, toplumy bilgili, eýitimli, bilimli edip ýetişdirmeň aladasyny edip ýör, halk üçin uğraşyp ýör. Hatda şu terror toporu diýip biz elan etdik. Şu terror toporunyň jezasyny çekdi, şolaň çağalaryna jeza bermedilerdi. Çağalara bilim vermeli, eğitim vermeli, olar ýokary bilimli edip, bilgili edip topluma goşmaly, jemgyýete goşmaly diýip şo pikiri öňe sürüp ýören oglandan siz näme ýamanlyk isleýäňiz? Näme üçin ýamanlyk etjek bolýaňyz? O sizin çağalaryňyz düşünür. Siz halkyň ganyny sorup, emip, genosit uygulap, halky dip kötäp, baskı ýapyp ýörkäňizem ýene sizin çağalaryňyzy düşünen oglan. Sizin çağalaryňyzyň gelejegini planlaşdyryp, şol uğurda işlän oglany siz näme üçin jenaýatkär hökmünde tutýaňyz? Ine şol oglan ýa-ni cennet tanım dogry berlek işte. Kemine bizim hem oğlumuz, hem doğanımız, hem kardeşimiz, bizim hem medadımız. Kemine üçün bizim näme etmeli olsa biz arkasındadır. Bir keminäni allyňyz,
müňlerçe, 100 müňlerçe kemineler vardır berde. Hiç şonu unutma. Şol oğlany 2 günlük sonra getdiňizmi, 2 ay, 1 ýyllyk sonra getdiňizmi, şonu telewizionyada açyk-açyk görkezmäňi talap edýäs. Türkmenistanyň telewizionyasynda Watan Satan programyndan başga hiç zat görkezileni onu bilýäs. Ýöne madem siz şu özüňiziň günäkär dälliňizi suwut etjek bolýan bolsaňyz, şonu telewizionyada görkezmäňi talap edýäs. Bütün dünýäde seretsin şonu. Kemine de yeke hemme soraglarymyzy jogaplap biljek derejedäki akylly bolan. Siz bir akylly uğurlajak bolýaňyz. Ýöne o akylyň beren kemine size bir sorak berse, yere seret durjaňyzy bilýän. Şo soraga jogap bere bilmejeňizi bilýän. Şol akyl çünki sizde ýok. Baryňyzy jemläňizde ýok, bir kemine etmeýäňiz. Nemeňe talaplarym şu gyýylaryna gollaýan bolsaňyz, denanlar sizem şuna goşulun. Sebäbi oğrunça ona baskı yapıp o Badi Şeyh Muradov ýar edip olar ýar etjek bolsa ol haksızlyk bolýar. Ömrüňizde, hayatyňyzda ýekejek edek kada kanunylar işleň, ýekejek edek. O da ine şu kemilen soraw jogabyny telewizionyada berin. Ya mediaň söylen berin. Ha şu gün sud bolýar, mahkeme bolýar diýseňiz biz hemmemiz giýýäs. Oy halk görsün. Halk kimin kimligini bilýär. Onu gizläp basar ýösür edip takla bilmersiňiz. Bolmasa da kemineni uğradım berik. Getirip çıkydın erinjek. Biram keminen bitinin burnu ganamaz derler. Bitinin burnu ganasa hiç eýilge garaşmak. Onuň hiç kili kada kanun tutmaz bidi. Allah Öyle hakika ikellep oldu ýasyn Malika hanım. Sapar ağa bilen yeňiş çykyş etdiler, şonda keminen pasportynyň ýoklugyny aýtdylar. Türkmenistana akidilmedigi belli däl-de, hatda nirededigi habar ýok diýip pasportsuz akitip bilip bolmaýar. Meniň bilişime göre şu pasportsuz akitseler o jinayet da sebäbi bir joran pasportyny ondan öňkü köne pasportdy da soň bir näçe ýyl pasportsuz ýördi, soň gitjek wagtda konsulsa başvurup şo ýerde 3 aýdan soň geçici 3 aýlyk pasport berdiler, şoň bilen gitdi. Onda kemine ozal geçici pasport bermeli. Därde hakykatdanam gatty uly oýun oýnalyp dur, kanun ýok. Döwletde öz aralarynda ılalaşyp bar diýmek. Bu oyunlarınız indi geçmez sebäbi keminäniň arkasynda täze Türkmenistan dur. Hemmesini anyklarys. Ol siziň ýuwup biljek sünküňiz däl, öňkü owny sünkler siz ýuwutdyňyz, olaryň arkasynda duran bolmady, soralmady, iýdelmedi. Şeýdip ümsüm gürüm etdiňiz. Şu ýerde Türkmenistan diýen döwletiň ýoklugy, kanunyň ýoklugy, bir jinayetçi topar elde edip otyr, öz bähbitleri üçin ýurdy. Subudy şular da. Inde şu ýerde ýene söz aljak barsa Bahara hanıma bereyim. Sağ olun. Şu cinayetçi terörist topory keminäni näme üçin tutuklady? Näme günäsi var onun? Cinayet iş eden bolsa açyklasın. Şu cinayeti etti diýip hökümete karşı gelýär, üstünden arza yazıpmışsın. Sen hökümet diýýär, hökümetiň bamy? Döwlet diýýär, Türkmenistanyň içi boş. Yine bir näçe 4-5 ýyl bolsa Türkmenistan kartadan silinip gidýär. Kemine şu döwleti täzeden gurdy.
halkı cahillikten çıkardı. İnha men başta geplemeni bilmedim. Bir zat diýsem ýalňyş gepledim mykam, näme bolduka? Sebäbi sen otur bilen biz mektepden biz agzymyzy yapyp geplemez ýaly hala getirilen, goýun derejesinde edilen bir halk. Raýat diýip at berdiler. Ýöne bizi raýatlykdan, jahillikden çıkardy. Gözümüzi açdy, dilimizi açdy, kulağımızı açdy. Bu näme cezamy? Näme suç işledimi diýerler ha? Cinayet mi işledi kemine? Näme sebäpden ýygnadylar? Näme sebäpden üstünden arza yazdılar? Ya birine sögündimi, birinin şahsiyetine dil getirdimi? Sebäbi näme? Keminäni izine alşy ýalag edip getirsinler. Biz talap edýäs şonu. Täze Türkmenistan guruculary, täze Türkmenistanyň halky biz talap edýäs. Keminäni izine getirsinler alşy ýaly. Onu kim içesi düzüldü. Bir yerine bir şikes yetmeli däldir. Eger şoňa ziýan ýetse, uly söwes açar öz üstüne. Tohum tiýji bilen ýakars. Şu atlykça men diýjeklerim şundan barat. Sağ olun, doğru, hakyky. Keminän alıp bular öz ayaklarına palto urdular da sebäbi kemine yüzlerce, müňlerce keminän yetiştirdi. İnsanları gözünü açtı, aydınlatdı. Buların sizden hasaby sorarlar. Bir keminän alsanız yüzlerce kemineler var. Deyip namartlar yeke-yekeden avlap yörmesinler, gerek däl saparaň aýdşýaly çağırıp samolyot koysun, hemmemiz barars, meclis olup bar berdinde Türk'te de artık kalma şansımız kalmadı. Cinayetçinin toparın şu adam oğurlamak, akıllı insanları ortadan ayırmak bilen subut edip dururlar bir mafiyadığını. Yurdun resursları baylık değildir. İnsanları, onda da akıllı insanları baylıktır. Bir akıllı, bilgili insanın yetişmesi için 25-30 yıl gerektir. Bular olsa şular ýaly insanları yok edip 33 yılın dowamında milleti mankurlaştırıp ýörler da. Indem söz gezegine Leyla Hanım'a bersek, olam öz düşüncelerini aýdyp geçsin. Salam, yurttaşlar. Hoş geldiniz. Doğrudan keminäni ne sebäpden bula alıp gitdi? Ne sebäpden yok etdiler? Ne suçu ba onu? Ne günahı ba? Ne iş etti o bala? Onu etken işi Türkmenistanımızı tazalap, bizani çağalarımızı, gelecekini, hayatını doğrulap vermek için tırıştı o bala. Bizani Türkmenistan'ı yok vermek için emez. Zalimlerini kolundan azat etmek için tırıştı. Bizani çağalarımızı, gelecekini doğrulap vermek için tırıştı o bala. Bu yollara çıktı. Bizlere ilimli, bilimli çağalarımız gerek. Bizani çağamız kemine. Ene hükmünde bir gene enesimez onu. Yüzlerce, minlerce eneleri var. Bizler hem şunu hatarındamız. Bizler hem şunu enesimiz. Ene hükmünde bize talep etemiz. Şu kemineni algın yerine getirsinler. Bu terör toparı, Türkmenistan'da terör toparları da kasap etemem ben bulanı. Ne de devlet de ya bir ne de kasap etmeyeyim bulanı. Devlet başçı da kasap etmeyeyim ben. Terör toparı da kasap etemem bulanı. Şu terör toparı bizeni, çağalarımızı, gelecekini görebilmeyin. Yurtumuzu üzetmekini istemeyin. Özleri yaşamakını istep, özlerini, çağalarını, gelecekini istep. Bu işle ettiler. Kimine ne iş etti? Kimine ne yamanlık etti halkı için? Şunu bizlere gösterip versin.
sud etsinler. Bizlerden baramız. Açık sud boluşunu talep etemiz. Ne iş etkenini %100 aytıp versinler. Ana şunu deyin. Bizəni keminemiz, hazinamız, bilimli çağalarımız bizəni hazinamız. Çağalarımızı gözünü açmamız gerek. İlimli adamlar arkalı. Mundi terror toparlı arkalı emas. Zulüm ötkazıp durgan terrorlarını yokuna yanmalımız bizərəm. İndi küreşediğin vaxtımız geldi bizəni. İndi açıldı bizəni gözümüz. Bizəni çağalarımız gelecekini düşüngen halkımız kimine üçün, bundan başka kimineler üçün tırışmalı. Çağalarını geleceği için tırışmalı. Bu zalimlerini kolundan azat etmek için tırışmalı. Ana şunu talep etemem ben. Bir adam, 1000 adam için, 1000 adam bir adam için de askerlere 100.000 merte kulağına koyadılar. Askerlik yapacak vaktinde. Askerlik zamanında. Bizlerem bir kemine için. Kemineden bize için tırıştı. Bizəni çağalarımızı gelecek için tırıştı. Anı şu için ben talep etemem. Kemineni getirgen yerine, alıp gitken yerine getirsinler. 32 miçesini sağlıkı bilen getirsinler. Şunu talep etemiz. Bula mündettir bir zulüm ötkazmasınlar halkına. Halka zulüm ötkazmekini toxtatsınlar da artık yeter. Halkımızdan eğer de şu Taza Türkmenistan kurulmakını istemeyin, kulçuluktan çıkmakını istemeseler, istegen yolundan gitsinler. Her kim öz istegen yolundan gitsin. Yok, ben çağalarımı gelecekini üzetim ben dese, çağalarımı hem benim din bulup, kul bulup ötebim bulsa, eğer de bu yoldan geçseler, şu kulçuluktan çıkarımız degen nesi halkını düşüncesi var içinde. Məni bağlarım hem kulçuluktan çıkmaydı, ben özüm hem kulçuluktan çıkınman degen niyeti bağ adam. Halka koşulup Taza Türkmenistan'ı kuramız dep bizlere koşulmasa, her kim öz istegen yolundan getip biledi. Lekin bizəni düşüncemiz var, bizəni talepimiz var. Taza Türkmenistan'ı kurup bize bağalarımızı gelecek için tırışamız. Ölünçelli. Cana can, kana kan. Boğanı şu. Anı şunu deyin. Men ene hükmünde talep etemen yine bir var. Kemineni ekken yerinden, yanıldaştan ek gelip yerine koysunlar şula. Terör toparı. Eğer şu ekken adam oylanıp görsün. Kemineni başına gelen seni çağalarını başına da geledi. Haramzadala. Çağalarınızı gelecekini düşününle. Kemine sizeni çağalarınız gelecekini düşünüp etti bu işini. Yalakalık etip yürmesinle gelecekte size din bulup. Ne götürüp yürmesinle yumurta götürüp size din. Çağalarınızı gelecekini düşününle. Kemineni yerine getirinle. Bizeni yurtumuzu uzatip verinle. Bizeni kulçuluktan azat etinle. Bir adam için emez, bir hocalık için emez. Bizeni Türkmenistan'ımızı, baylıkları. Hemmemiz için, halk için Allah Teala ber koyuptu onu. Bir hocalık için emez, bir tuğum tecce için emez, ya bir Putin için emez. Özlerimiz için, Türkmenistanlı halkı için bu, Türkmenler için. Anışını yine bir bar talep etemez. Ene hükmünde. Kemineni yerine getirinler. Boladı sağ olun söz bergeniniz için. Sağ olun. Hakiki doğru ediyorsunuz. Biz prezidenti biz saylamadığım özleri öz arasında Allah'laşıklı 60% yurttaşında halkı ne prezident saylıyor. Hem mesela o cenayet onların. Şu yerde Bahar Hanım. Şunu aytıp geçeyim de. Bir mun bağışlan.
Bizeni halkımız mündettirip sersan bolup dışarıda yürüvermeli mi? Kekelikli cücesi yalı her yere saçılınıp. Bula otura vermeli mi? Yani garip halkına zulüm ötkazip özleri yaşap hayatını. O gün bu olmaydı. Bizler hem hayatımızı yaşamalımız. Çağalarımızı hayatını alıp vermelimiz. Zalimlerin kolundan. Bunlar da yaxşı. Doğru. Devam et. Şonun için biz indi media çıkıştan siyaset söveşe başladık. Şonun için çağlarımız için, geleceğimiz için. Şerde Bahar Hanım'ın elini kaldırıptı. Bahar Hanım size söyler. Şu birinci klasta A harpini öğreden muğullimin hiç açan yadından çıkan neldir? Näçe muğullimler gelyendir. Her saatına tarihten, yeni bir zattan, algebradan ayrı muğullimler gelip okuduyordur. Yöne birinci klasta A harpini öğreden muğullim hiç yadından çıkan neldir? Bize de kemine yörjen bolmanı öğretti. Yörjenden başladı. Bize hemme zat A harfinden öğreden yalet öğretti hemme zatı. Onun için näme günäsini tapdylar. Onun halky şu ejirlerden, kulçulukdan, ezilmekden halas etmek üçün häzir Türkmenistany gurmak üçün yola çykdy. Bu mu onun günäsi? Bu mu onun cezasy? Näme sebäpden aldylar? Bular arz edýän bolsa, aeroportdakilerden arz etmelekeni, polisiyalardan, mehemelerden arz etmelekenler gidip, halkı şunyalak eziyedip, ol hiç yerde günäsi yok yerden öldürülen çağaların arkasında durmaleken, zorlanan çağaların arkasında durmaleken. Näme için esasen şu Keminäniň üstünden arz etdi. Kemine näme edipdir olara? Men bir ene hökmünde Keminäni alıp gidişleri ýaly. Hiç yerine ziyan yetirmeden izine getirsinler. Söwüş başlatmalam bolsa biz bir zenan olarak bir ene hökmünde biz bu yolda hiç açan pes etjek däldiris, dowam etjekleriz. Şoňa ziyan berelleri, ene konsulluklar, yeni bir zatlar geçi sakkaly ýok, başga gözellikleri ýok. Arz edenler muňa gata agyr boljakdyr muň jezasy. Konsulluklar onu o yerden o yere kaçırıp yürüyen çağlar men öljek bolýan çağalarymyň arasına varıp öleýin diyen zenanlar vardı. Şolaryň näme üçin arkasında durmadylar? Ene yabancı şubada eziyet çekip yatanlaryň näme üçin arkasında durmadylar? Konsulluklar näme işliýär? Diňe bir keminäni tutmak üçin şalkyldaşyp, garawullaşyp, adam öýberip, telefon ettirip, şeýdip şalkyldaşyp ýörler. Men pulum bar, ýene de kömek edýän şoň üstünden arza ýazjak bolsa diýip gepleýän bir watan düşmany da bar, halkyň düşmany, watan haýynlary da bar. YouTube'a çykyp gepläp oturanlar. Olar halkyň arkasynda durup, şolar ölen ýetenleriň arkasynda durup çykyş etmelekeni. Keminäň näme günäsi bar? Cenazalarda hemmesinde kemine kömek edýändir. Ene Süleyman'ı öldürdüler, o barada çıkış ettiler. Hemmesinde de kemine gynanýandyr, kemine ılgıyandırlar. Hasta olsa, pul kömek etmeli olsa kemine yol başıdır. Diňe gowlukdan başga zat eden nädir kemine? Şu wagt tolgunyan da aýtmana, ýöne uruşa bolsa da men taýar. Şu kemine üçin näme etmeli olsa men taýar, uruşa gitmelem bolsa. Türkmenistanyň içindäki halkam gözüňizi açyň. Kemine bir zat bolmasın, ayaklanın. Emma täze Türkmenistan barlandan soň yüzüňe tüküriljekdir şu çağa bir zat bolasa. Sessiz otursaňyz yüzüňize tüküriljekdir. Jezasy size de kesiljekdir şonuň. Ne bärde ölen çağalar mazar bolup kaldylar, bärde enesi ata ses çykarman otyrlar. Çağaňyzdan kıymatlymy siziň janyňyz? Çağaňyz öldü, başga näme zada garaşýaňyz? Biz ýöne kemine üçün dymmarys. Dilimizi dişläp oturmarys. Muny o ýana ýatyp oýlansynlar, bu ýana ýatyp oýlansynlar.
Yönü var ya, asmanı üstüne çekersin onu. Fırsat olsa diyeler ha, göğü çek aşağı deyip çekeriz. Dünyanı dar eder size. Kimine alışınız yalağı deyip getirin. Kimine hiçbir hile günahsının yoktuğunu biz anık biliyoruz. Biz şunun içinde. Biz yetiştirir kemine. Bir kemine neçe sani kemine yetiştirdi. Bir boş sandık durur. Pönece toz basıp yatan. Birem içi altın dolu, altından bir sandık durur. Şol altından dolup duran altın sandığımız bizim kemine. Bilim sandığı. Bilimin öýjügi. Şonuň üçinem keminemiz üçin näme etmeli bolsa biz ederiz. Şonu hiýatdan çykarmak. Men talap edýän kemineň iýzine gelmesini. Öyle sağ olun. Bular bilerek şu akıl yok etýärler da ortadan. Son galany ruhdan düşüp korkarlar demek da o jurnalistler Halka zatlar. korku salmak üçin edýändirler. Niyazowam Evet. Pakuşeni eden oldu da darbe etti. Pakuşeni etti dip bir topar adam owadan depede öldürendir. Ýöne halk sessiz galdy. Bizim o wagtda näme diýeni bilmeýärdik. Indi bizim gözümüz açıldı. Biz onu olar ýalak etdirmez. Onu o yana yatıp bir yana yatıp oýlansınlar. O boş kelle, toz yatan boş sandıklar onu oýlansınlar. Geçi sakkal senem jezan gaty agyr boljakdyr. O eden işler ortada keminen 4 yıldan beri emmesi yazgıda nemede bar. Şimdi şu yerde Melike Hanım'a söz vereyim. El götürdü. Söz alıp bilen olsa. Beyler, berekella, hakiki eneler hükümünle Oğuz zenanları olup geprediniz. Kemine de Oğuz yedi, hakiki Oğuz yedi. Çoň kanına, Oğuz damarlarına Oğuz kan akan soň halkın düşünni. Yoksa men Türkmenlik döşünüp kakıp ýören näçe ýigitleri görýäs goşadyrnak içinde. Hele ýalyk bolup buyruğuna gıstyryp aýlanyp ýörler. Gören zadyny görmedim, bilmedim diýip gorkak, bigaýratlar. Keminäni suud etýän bolsaňyz, açyk suud etýäňiz, hemmemizem alýaňyz. Şu guruju meclisiň hemmesini içerik alýaňyz, şo taýda bizim gözümüziň öňünde etýäňiz, näme sorak etseňizem. Ekranlara da berýäňiz, bütün dünýä ýaýylsyn, görsün. Ine şonu talap etýän, keminäňem bitiniň burnu ganamaly däldir. Eger bolaýsa bir zat, ýekece bir bitiniň burnu ganasa, ýani öz burnu däl. Onsoň başyňyza geljekleri hiç gözüňüne de getirip bilýän nersiňiz. Biz kemin üçin dünýäni ýakar. Sebäbi bir ýarym asyryň içinde ýekece kemine emele gitdir. Beýleklerini ine ýaňam bellek geçdiler. Niýazow döwründe ýok etdiňiz ýeke. O wagt halk jahildi. Halk häzir gözüni açdy. Halk häzir kimin kimligini hemme zady bilýär, kime näme edip ýörlerini. Ondan baskı yapmanam goýun halka. Inni halkın üstüne oyunlar oynamanı goýun. Kemineň sorak etýän bolsaňyz, bizim hemmemiz ine tergelliýseňem biz barýas. Biz ýeru hiç barmaly, ine saparaga da aýtdy. Biz ýeru hiç barmaly. Guruju meclisi alyň, bizim meclisimiz var. Biz girýäs, şo taýda sen hakly bolsaň, sen tarapyňda durýas. Kemin hakly bolsa, ýöne sizin haksızlygyňyzy biz %100 bilýäs. Siz orsa ýalakalyk edip Türkmen halkynyň baýlygyny orsa ýydirdiňiz, halka da paýok berdiňiz. Şo zatlaryň üstüne açsa kemine aýyp iş etdi bolýar, jenaýat etdi bolýarmy? Jenaýaty kimin edip oturanyny bilýäs. Oň üçin size laýyk bir at goýduk, munasyp bir ada eýe bolduňyz. Bizim saýamyzda kemineň saýasynda jenaýatçy topar diýen adalyňyz. Şoň üçin bizim talaplarymyzy ýerine ýetirmeňizi halkyň sesi bolup biz şu taýda talap etýäs. Ne beýleki zenanlaryň maýdanlaryny meňe maýdanlanmaý. Göz arty etmeň. Ana haçan barmaly bolsa da gyýyska möhletde sizden habar bekleýäs. Ya keminäni getirip gidin,
Ya da açın kapıları. Açın kapıları biz barıyat. Şu cinayetçi topar dedik de bular bir düşmanına mert olsun diye de bular saman astından su veren o namart cinayetçiler da. Men şu cinayetçileri şu Amerikan film var yek näme adin doma dip yeke öýde diye. Şu bir akılcı oğlan vardır 7-8 yaşlı. Bu oğlan täze Türkmenistan dip näme gözüme getiren. Ol iki bir cinayetçi var, şu oğlan kovalap yören samsıklar, 30-30 yaşlarındaky. Onlar bolsa şu Türkmenistan şu neme o cinayetçi topar deyip hasap eten de. Şol akılcı oğlan şolan höttesinden gelip bilýärdi. Görgü baryn görkezýär. Özünün gatty bilgili akıl bilen her hil tuzaklara düşürüp ahir sonra polislere tapşyrýar da öz komediya film bolsa da bizim alyp barýan işlerimize deňeşdirme bir gowmysal da şu cinayetçilerim Türkmenistandaky cinayetçileri alyp barýarlar özlerine samsyk ýaly awlap ýörlerdi 33 ýyl bäri. Indi bular öz guran tuzaklarına düşdiler. Öz diller bilen hem aýdyp oturýarlar, çykyşlarynda utanman, şu aýdanlarına da jogap bererler. Indi ýene goşjaňyz bar bolsa, söz alyp bilersiňiz, bolmasa gepleşigimizi gutaraýaly.